Gazprom bilen Türkmengaz arbitraj dawalaryny beshetmek boýunça ulalaşdy. Russiýanyň Gazprom eksport jogapkärçiligi çäklendirilen jemgyýeti bilen Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserni gaz dawalaryny arbitraj sudyny çözmek tagallalaryny beshetmek boýunça 2019-njy ýylyň başynda ulalaşdylar. Bu barada Russiýanyň Interfax habar agentligi 15-nji maýda habar berdi. Gazprom 2015-nji ýylyň iýun aýynda Stockholmyň ykdysady dawalary serediýän arbitraj sudyny Türkmengazyň üstünden şikayet bilen ýüz tutup, Türkmenistanyň Russiýa satýan gazynyň bahalaryna seredilmegini sorapdy. Munyň ýa-da iýun aýynda Türkmenistanyň Neft gaz ministrligi Gazpromy Türkmen gazyny degişli tölegleri töläp bilmezlikde aýyplapdy. Ondan ozal şol ýylyň başynda Gazprom Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň ýyllyk möçberini 11 milliard kub metrden 4 milliard kub metre düşüripdi. Türkmenistan bilen onuň şol döwürlerdäki esasy energiýa müşterisi bolan Russiýanyň arasynda gaz hyzmatdaşlygy boýunça krizis 2009-njy ýylda ýüze çykdy. Şol ýylyň 9 aprel güni Merkezi Aziýa merkez gaz geçirjisine partlama döredi. Türkmenistan bu partlama boýunça Gazpromy aýyplady. Onuň Türkmenistanyň alýan gazyny öňünden duýdurmazdan bir taraply azaltmagynyň geçirjini partladanlygyny aýtdy. Bu dören energiýa krizisinden soňra taraplar gaz sowdasyny 2010-njy ýylyň 9-njy ýanwaryna täzeden dikeltdi. Russiýa 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň gaz satyn almagy dolu besetdi. Türkmenistan soňky 2 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklary başdan geçirip geldi. Şu ýylyň aprel aýynda iki ýurduň arasyndaky gaz sowdasy täzeden ýola goýuldy. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 15-nji maýda Nowatdaky iş maslahatyny geçirip Türkmenistanyň buğday daşary ýurtlary eksport edýän ýurda öwürlendigini aýtdy. Bu ýany Türkmenistanyň Orsiýetden 10.000 tonna çemesini tohumluk buğday satyn aljagy. Ýurtda un, kepek nowatlarynyň olmasa kiçilmeýänligi barada çykýan habarlaryň ýa-da gawat geldi. Bu sözler Merkezi Aziýada iň azilatly ýurt hasaplanýan Türkmenistanyň Türkiýe iş gözläp gidýän adamlaryň sanynyň sebitiň iň köp ýylatly ýurdy Özbegistanyň zähmet migrasiýasyna gidýänlerden hem kän warda çykan maglumatyň fonuny aýdylýar. Yerli synçylaryň tasdiklamalarına görä, ýurdun owhozulugyny Sapar Murat Niýazow prezident bolan döwründen bäri saklanyp gelýän agyr problemalar barha köp adamyň owhozuluk işlerinden çekilmegine we başga gazanç çeşmesini gözlemegine sebäp bolýar. Mundan öň prezident ençe meýillap daşary ýurtlardan gög önümleriň import edilmegine, hasyrlylygyň pesligine, yerlerin şoorladylmagyny, suwun beýsarpa ulanylmagyny garşy çykyp häkimlere käýinç paýlamak, plan bolmadyk ýol başlary täzelemek bilen meşgullandy. Şol wagtda yerli synçylar we Adatlyk radiosynyň çeşmeleri daýhanlaryň erksizlikden we kada urulan korrupsiýadan uly ýan çekýänliklerini, iş ýüzünde olaryň hiç bir kanuny goragynyň galmanlygyny aýdýarlar. Häkimetleriň owhozulugyna problemalary boyun almalygy bir ýyllykda Adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşulynyň pikirçe Türkiýe iş gözläp gidýän owa adamlarynyň köpelmeginden başga hiç ýere gitmäge mümkinçiligi bolmadyk adamlaryň barha kän wezipeli ýa gruply raýatlaryň erksiz batyraklaryna öwrülmegine hem sebäp bolýar. İşlejege yer verilen, işlemejege berilýär. Ol yer alanyň öýdi işleýän ak bu. Puluna tutup gullary işletýär. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sahra.
Daşowdyň döwleti değişli guruluşyk dukanlarynda çiment tapdyrmaýar. Onuň hususiýetçilerdäki bahasy bolsa, soňky bir hepdede tas 2 hisse gymmatlady diýip Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şunlar Türkmenistanyň Demiradyk welaýatynda çimentin 50 kilogramlyk haltasynyň bahasy 80-86 manat aralygynda satylýar. Mundan bir hepde çemesi öň çimentin bahasy 40-45 manada barabardy. Soňky 5-6 gün bäri Daşowda çimentin gyçylygy emele geldi. Çiment döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar. Hususiýetçilikdäki dukanlarda da onuň bahasy gün-günden gymmatlaýar. Ýaşaýjylaryň we döwlet edaralaryny işleýän Daşowdylaryň ençemesi bu gyçylygyň we gymmatçylygyň sebäplerini ýurtda öndürilen çimentin Türkmen hökümetine ýakyn käbir adamlar tarapyndan daşar ýurtlara şol sanda Özbekistana eksport edilmegi bilen düşündirýär diýip anonim şertde habarlaşan habarçy 16-njy maýda gurrun berdi. Habarçy welaýatda mal iýminiň we künjaranyň hem gyçylygynyň emele gelendigini we olaryň bahasynyň hem barha gymmatlaýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Daşowdyň bazarlarynda söwdegärler künjaranyň 1 kilogramyny 3 manatdan satýarlar. Mundan ýarym ýyl öň onuň bahasy 2 manatdy. Mal iýminiň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 40 teňe barabar. Döwlet dukanlarynda bularyň bahasy pes. Ýöne olar döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň ahaldan habarlaşan çeşmesi çiment gyçylygynyň bu welaýatda hem dowam edýändigini we yerli häkimetleriň sebite iýerilen çimenti bir kanun beýleki welaýatlara satýandygyny aýtdy. Duşoň halkyna döwlet tarapyndan wagonly gelýän çimenti yerli resmi gijelerine marly telekeçilere satýar. Owanyň halky çimentsiz kösenýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren çeşme 15-nji maýda gurrun berdi. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän yerli resminiň şahsiýeti barada maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Türkmenistanda guruluşyk materiallarynyň bahasynyň ýokurlanandygy baradaky habarlar şol ilkinji edek geçen aýyň ahirinde peýda boldy. Şonu Adatlyk radiosynyň habarçylary narhlaryň ýokurlanmagynyň ilkinji nowatda çimente değişlidigini we bu önümiň bahasynyň 2 hisse çemesi gymmatlandygyny aýdypdylar. Türkmenistan'dan Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.